Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Haberimizin 2023 yılın 7. noyabrına qıfanını. Türkmenistan'ın Novat'taki fağlık ulgamına üffünlüğü. Gruziyanın parlamentinin başlığının Türkmenistan'a saparı uğralar. Türkiye devletlerin haberler qulluğu dörüdülü. Aşgabat Kinoteatrına Yaşlar filminin ilkinci görkezilişi var. Gelingini malfa haberimizi genişliğine geçelim. Türkmenistan'ın Novat'taki fağlık ulgamına üffünlüğü. Yurdumuzun bütün dünya fağlık Quramasının Avropa Sovet Buyrası tarafından düzülen Avrupa'nın texnik maslahat beriş bilenmenler toparının guvannamasının qovuşturulmağı Türkmenistan'ın ilatının fağlığını qorumak ýaly möhüm ulgamda gazanan üstünlüklerinin halkara derecede ikrar edilýändigini ýene-de bir gezek tasdiklady. Bu waka münasibetli Murat Garif adynaky Türkmenistan'ın Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde arkadan ýola goýan fağlyk sahawady Bahtiýar Durmuşyň gözbaşy atly maslahat geçirildi. Forma hökümet agzalary Birleşen Milletler Guramasının Türkmenistan'daki hemişelik utgoşturucusy, Birleşen Milletler Guramasının yurdumuzdaki vekilhanalarynyň yol başçylary, ýokaryky mekdepleriniň yol başçylary, hemde professor muallimleri, sağlyk goruş işgärleri, talip ýaşlar gatnaşdylar. Yukarıda bilen guvannama Türkmenistan'ın immunizasiya arkaly virus hepatitiniň B görnüşine karşı görüş boýunça sebitleýin maksatly görkezijleri ýerine ýetirilendigini tasdiklaýar. Resmi namada tutuş Avropa Sowetine jemgyýetçilik saglygyna, awanýan howp hökmüne virusly hepatitleri aradan aýyrmak boýunça maksatlary ýerine ýetirmekde bu usulyň uly ähmiýeti eýedigi bellenilýär. Gruziyanın parlamentinin başlığının Türkmenistan'a saparı uğralar. 2023 yılın 6. noyabrında Gruziyanın parlamentine Türkmenistan'ın Gruziyadaki adatdan daşarı ve doğal ihtiyarlı ilçesi Seyit Mamedov bilen Gruziyanın parlamentinin başlığı Papuvasvili'nin arasında doşuk geçirildi. Doşuğun başında iki yurdun kanun çıkarıcı edaralarının arasında özara gatnaşyklary putolandyrmak meselelerine aýratyn üns berildi. Bunun özü toplumlaryň Türkmen-Gruzin hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň möhüm uğru bolup durýar. Şeýle hem taraplar geljege uly bolan sowda ykdysady, ulug kommunikasiýa, energetika hemde medeniyet insanperwer uğurlary boýunça hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşdylar. Türkiye Respublikasyna Türkiye devletleriň metbuat gullyklarynyň ýol başçylarynyň meclisi geçirildi. Türkiýanyň Anadolu habarlar gullygynyň guranan bu doşşugyna Anadolu agentliginiň baş direktori Serdar Karagöz, Türkiýanyň prezidentiniň jemgyýetçilik ara gatnaşyk edarasynyň başlygy Farhattin Altun, Türkiye Devletleriň Guramasynyň baş sekretary Kuwançbek Ömraliýew, Türkiye Devletleriň Guramasynyň Ýaşylar Geňişiniň başlygy Binali Ýyldyrym, şeýle hem Azerbaýjanyň Azergant habarlar gullygynyň başlygy Vugar Aliýew, Kırgızstanyň Kabar habar gullygynyň baş müdiri Mederbek Sermetaliýew, Özbegistanyň Uzak habarlar gullygynyň baş müdiri Abdysayit Kuçumow gatnaşdy. Doşlukda Türkiye devletleriň arasynda metbuat ulgamyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem Türkiye devletlerine bolup geçen wakalaryň giňden ýaýramagy babatda hyzmatdaşlyk etmeň uğurlary pikir alışyldy. Forma gatnaşyjylar media bileşiginiň döredilmegini biragdan golladylar we bu pursatda taryhy we türki dil ýurtlarynyň arasynda doganlyk gatnaşyklaryny berkitmek üçin möhüm ähmiýeti eýe diýip atlandyrdylar. Meclisiň jemleri boýunça Türkiýe döwletleriň habarlar gullygyny döretmek boýunça jarnama gol çekildi. Aşgabat Kinoteatrına Yaşlar filminiň ilkinji görkezilişi bolar. Öňümüzdäki hepdeniň ahyryna paýtagtymyzdäki Aşgabat Kinoteatrına Yaşlar atly gyfa gowrumly çeper filminiň ilkinji görkezilişi bolar. Filmi goýucu kinorejissor İskender Muhammedowyň aýtmagyna görä, filmde ilkinji söýgüniň döreýän duýgulary, gahramanlaryň durmuşyna garaşylmadyk we gyzykly wakalar, milli toý däp desurlary barada gurrun berilýär. Film ýaşlaryň toýdan öňdäki duşçuklary, durmuş toýuna görülýän taýýarlyk pursatlary we ilkinji çağanyň dünýä inmegi ýaly möhüm bölümlere degişme bilen özüne jemleýär. Oyun henek we degişme filmiň gahramanlaryna mahsusdur. Bu hem batyrlyk we dürüdüjilik ýaly häsiýetler açýar. Filmiň kinorejissor İskender Muhammedowyň we filmiň edebi ýazgysyny ýazan Öre Daşgynowyň sözlerine görä, filmiň esasy maksady ýaşlary sagdan durmuş ýerelgelerini urukdurmak we olary dogry terbiýe bermekdir. Filmiň baş gahramanynyň keşiplerini ýaş aktyorlar Serdar Artekow, Ogulşat Jumaýewa, Perhat Babaýew we Döwran Farif da ýerine ýetirýär.
Ofan adına Türkmen film birleşiginin yaş kino rejissori tarapından döredilen Yaşlar adlı gıyfa gowrunu çeper film tamaşaçylary köp gezek ýylgyrtjak maşgaly filmidir. Yaşlar filminin ilkinci görkezilişi 11 noyabrda saat 16:00'da bolar. Giriş töleği. Hormatly tamaşaçylarymyz, faýlanan habarlar gepleşigimizde size ýetişýän habarlarymyz şulardan barat. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.